Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiniz. Her hepde bolşaly studiýada bu hepde hem men Tehran. Gepleşigimizde değişmeler uni we ýaşlar diýen tema boýunça ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen sanly ýaşlar bilen geçiren söhbetleşigimizi eşdireriz. Elbette etkinliklerle bundan ötüş olur. Bu bizim şunkü gepleşigimizin esasy temasy. Şeýlede gepleşigimizde kardeşlerimin heňe gaýtmak äheminde ýerine ýetirjek aýdyşy goşularyny hem dinläp bilersiňiz. Birden tägin näde dilber, taňa diýjek sözlerim bar. Her gün geçsek ýolum peýläp, ýolda galan. Türkmen sanly aýdymçylaryň türkmen telewizionyasy üçin video düşürýän klipleri adaty DVD diskler üçin düşürýän kliplerinden tapawutlanýar. Ýa-da habarçymyz bu iki klipleri bolan garaýşlar bilen gyzyklanyp, türkmen awatly ýaşlar bilen söhbetleşýärler. Şol söhbetleşigi hem dikkatinizi hödürler. Türkmen awazy üçin oýnanan kliplerde kostüm grupy, takdaly, galstykly. Gepleşigimizin ahirine bolsa türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiligi barada taýýarlan maglumatymyzy eşdirer. Gepleşigimiz soňuna çenini dinleseňiz, käbir beýle gyzykly maglumatlar hem dinläp bilersiňiz. Ýaşlar gepleşigimizin studiýadaky şunkü mehmanlary ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary Aýjyhan, Nesibe hem de Maksat. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Deňdoşlar, ýaşlar gepleşigimizin şunkü temasy Değişmeler güni, ýagny 1 aprel we ýaşlar barada. Mälim bolşaly siz hem bilýänsiňiz, 1 aprel güni dünýäniň en çeme ýurduny Değişmeler güni diýilip atlandyrylýar. Bu gün münasibetli 1 aprelde adamlar birek-biregine dürli değişmeler edýärler. Taryh çeşmelere görä bugün eýem 14-nji asyrdan bäri dünýäniň en çeme ýurduna bellenip gelýär. Indi deňdoşlar sizden sorasym gelýär. Elbetde siziň hem mektep döwrüňizde ýa-da umuman ýokary okuw jaýyna häzirki wagt okuyan döwrüňizde ýa-da umuman deňdoşlaryňyzyň arasynda 1 aprel güni münasibetli en çeme değişmeler araňyzda bolup geçenler. 1 aprel gününe değişli siziň iň ýatda galan değişmäňiz näme? Benim 18-nji orta mektepde okudum. Bizim gaty oýuran günlerimizden biridir değişme günü. Öz aramızda kendi değişmeler edýärdik. Muallimlarymyza da edip bir ayağımızı kaldırıp burçta duran wagtlarymız boldy diýip bilýän. Näme haýsyny aýtsam az ken böyle değişmeler edýärdik bir-birine. Nähili meselem Nesibe başlady sözüni bölýän diýeli häli burçta bir ayağımızı kaldırıp burçta duran mahalymyzdan boldy diýdim. Meselem şu burçta durmagyna sebäp bolan ýagdaý näme bolupdy? Şu burçta durmagyna sebäp bolan değişme näme bolupdy? Muallimimize değişme yaptık. Muallimimize dedik, muallim yüzümüze näme diýerler ona? Doska ýazýan. Hawa? Bor mu der diýerler. Onu çalmışsın dedik. O süpürdü. Yok orasında bir burasında. O da aldı bizim değişmedenimizi. Muallimimiz de kaharlı bir muallimdi. Siz näme mualliminizle değişme edýäňiz dedi. Hem näme bulduklarım için diýse değişmeler günüde. Hani muallimimizin bize olar ýaly kaharlanjagyny garaşmaýardyk. Soň hem 3 saat okuwçy çykdyk. Burçta durduk, bir ayağımızı kaldırıp. Hiç ýatdan çykmady. Häzirçe aýdýarys okuwda olan o wakany. Atkoldy. O wagt kaharlanyp ýöne häzir bu ýatlama bolup kaldy. Sağ ol Nesibe, öz başdan geçirmelerini biziň bilen paýlaşanyň üçin. Aýjyhan, sen hem şeýle Nesibeňki ýaly ýatdan çykmajak değişme wakalaryň boldymy? Bir-birimle joralamda, klasdaşlarymda her ýyl değişmeler edýärdik, olara edýärdi. Ýöne käwagt bilen muallimlerimizde hem şeýle değişme edýärdik. Bir ýerde klasymdan bir kısa klasdaşlarym bilen tutuşmakda aýlanyp çykyp, hem muallimlerimizde 3 saatdan soň ýolak bolýardy. Hem muallimler aýdyp çykdyk direktorun kabinetine diýip, olaram şu 3 saat oturandan soň hem muallimler çataplar toplandy. Sonra barsa ýolak ýok, şu wagtda garlarda biziň değişmedenmide. Ýöne muallimlerden geçirdi, hesap etmediler-de, olaram gürlüler şeýle koydular. Sağ ol Aýjyhan, öz başdan geçirmelerini biziň bilen paýlaşanyň üçin. Maksat, sende de şeýle wakalar boldymy? Ýa-da sen 1 aprel gününe değişli iň ýatda galan değişmäň näme boldy? Mümkin gözlerim aşağı ýatda galan değişmeler köp. Yani men iň bolsun siz aýdym. Bu
9'ların günü. O vaxtlar men giydi işledim. Dostum vardı. Dostum da institutta okuyordu. Bizim bir etrafta yaşarız. İnstitut da şehrin merkezinde. Dostum dedi bana, benim telefonum bozuldu dedi. 30. Mart günü telefonum bozuldu dedi. Sen bana dedi erteleyelim öyme telefon et de ben turayım dedi. Yani 5'te saat 5-6'da turayım dedi. Oku edeyim dedi. Böyle dedim. O gitti. Baktım saat 12'den sonra 1. Aprel'e geçiyor. 1. Aprel'e geçti. Ben telefon ettim ona. Bu da sağda da hiç daha bakmandır. Hemen biraz avtobüs drogasına aittir. Saat 12'de saat 6'da. Şimdi orada işin şovun yaptım ben ama. Dostum onun iştat demedi mi? Maksat gahar gelmedi mi? Dostum gaharlandı. Sonra dedim Görkez'in telefonundan senin çizsonu. Dedi bugün 1. April dedim. Son biraz kaşıştı. Nesive maksat Aycahan ştayda bizden azatxabar.com web sahifamızın yürüte täze tolkuna bölümüne gelip hoşun tesvirlerin, käbirlerini sizin bilen paylaşmakçı. Değişme adı bilen bir okuyucumuz tesvir alıptır ve öz tesvirine de bize ilenkalı gow değişme eden oktular. Hemmesi bolusu zatlar, beyleki medeniyetlerin ösmeyişiyalı değişme medeniyetimizem noldu. Pankelle değişmeleri barsam deyip şeylerak öz pikirini galırıptır. Ne sizden sorasmeli hakikattanım Türkmenistan'da edilen değişmeler bilen ya da Türkmenistan'daki değişme medeniyeti bilen Türkiye'deki ya da umuman başka yurtlardaki değişmelerin arasında tapavut var mı? Sizin fikrinizce de şu tesvirde kaydılışyalı Türkmenistan'da yani değişme medeniyeti ösmedik mi sizin fikrinizce? O tesiri aldıran vatandaşımızın ne değişme istediğine bağlı. Bizim de yani bu versiyonlarımız var mesela. Bitkidir, çettedir. Türkiye'de de var. Köpüsü Türkiye'deki değişmecileri versiyonları sever. Çünkü ne için sever? Türkiye'dekilerin versiyonları 5 tane sözlerse 5 dedin 3 ya da 4 söz hikayeni söylüyorlar. Versiyon gelir. Biraz bulankı, Türklerinki biraz gıdıklı gelir millete. Onun için demek istedim. Maksat sağ ol öz garaşlaryň biziň bilen paýlaşan üçin. Nesibe sen pikirinçe daşary ýurtlaryň değişme medeniyeti bilen biziň değişme medeniyetimiziň arasynda ara tapawut barmy? Ýagny tesvirde meselem diýjek bolar ýurtda beýlek medeniýetleriň ösmeýişi ýaly değişme medeniýetimizem nol ýagny ösmedik diýjek bolar. Sen bu okujymyzyň ýadan tesvir bilen ylalaşýarmy? Yok, benim fikrimce öz vatanımızda Türkmenistan'da değişmeler atık oğuyalı ne bileyim. Ben Türkiye'de öyle Türkmenistan'ı küsen adamları değişmeleri hani adam bilen gürleşme farkı yurt dışındaki değişmeler bana yabani geliyor ne bileyim. Türkmenistan'dakiler kovu deyip bilen. Sağ ol Nesibe öz garaşlaryň biziň bilen paýlaşan üçin. Aycahan sen bu barada näme pikirde? Benim fikrimce her medeniyetin özüne laýyk öz değişmesi bolýarda. Mysal üçin başga bir ýurtdaky bilen iki ýurdun bu değişmelerini deňişdirip bolmaýar. Sağ ol ilk bilen Aycahan öz garaşlaryň biziň bilen paýlaşan üçin. Indi meselem siziň pikiриňizçe değişme medeniyetiniň has hem ösmegi üçin nämelere zerurluk duýulýar bir jemgyýetde? Daşary ýurtlarda erkinçilik berilenin sebäpli zaten yurtta bolup geçen vakalary gülkünç değişme ýaly edip aýdylyp şu değişmedi görkezilýär. Meselem näli vakalary? Mesela döwletde bolup geçen siyasi vakalarmy ýagny? O siyasi vakalar hem bolup bilýär ýa-da mysal mektepde bolup geçen vakalar, üniversitede bolup geçen, döwletde bolup geçen vakalary hasem gülkünçilik görýän halka ýetirilip biler diýip pikirde. Sağ ol Aycahan, maksat sen bu arada näme pikirde? Men diýjek bolarym biraz versiyonlaryny erkinlik bersin. Öz başga bir işler etsin. Mysal üçin internet üstünden komediýalaryna ýaýrasynlar. Sen pikiriňçe şu häzirki wagtda ýurtdaky wäşileriň döredijlikleri hem ýagny çäklendirilen diýjek bolan maksat doğru ýagny çäklendirilen ýurtdaky wäşileriň döredijligi. Mysal üçin käbileri tegelik bir bolar adamdyr bu. Adam her bir ýalňyş bolar. Ýalňyş boldum onu biraz aýrı edem. Yani bu ösenleşlerimiz vardı. Misal için Türkiye'dir, Şemka'dır, Beylik'tir. Onların misal için burada atları oldu. Bir iki yıl görünmedi televizyonlarda, ekranlarda bir iki yıl görünmedi. On yazdı atlar diyecek öyle. Gittiler. Yani prezidentin de biraz golda olsun ve işlerimizi yıtmasın ve işlerimizi. Nesibe, ben şu arada senin fikrin näme? Benim fikrimce erkinlik verilse katık oğu olurdu. Ne bileyim katık oğu hazırkinden de bu değişmeleri östürmeni, hasam
ken malumat toplamana nevleyin oluyorlardı erkinlik verilse yani ben çünkü 20 yaşında hiç bundan 10 yıl ömrüm nehili olsa yeni değişmeler tempoda devam edendigini görüyen. Ajahan nesi ve maksat gepleşimde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Deňdoşlarymyz Ajahan'yň maksady we Nesibe'niň garaşlary bilen tanış bolmaňyz. Ýaşlar siz hem gepleşimde gatnaşyp öz garaşlaryňyzy biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň hat, e-mail belgisi adatradio.org e-mail adresimizde hat uradyň. Deňdoşlarymyz bilen ulalaşmaýan pikirleriniz bar bolsa, olary hem galdyryp bilersiňiz. Heňek aýtmaklygy degişmeleri türkmen klassik edebiýatyna hem duş elinýär. Hatta heňek aýtmak ähengine düzülen goşular hem bar. Olaryň biri hem Türkmenistanyň görnükli ýazyjylarynyň biri Amanmurat Bugaýewiň däli ýatly aýdyşyk goşusydyr. Şol goşuny kärdeşleri Merdan we Gözel aýdyşyk görnüşine ýerine ýetirdiler. Kärdeşleriň ýerine ýetiren şol aýdyşyk goşusyny bilelikde dinläliň. Birdem sägin näzli dilber, taňa diýjek sözlerim bar. Her gün geçsek ýoluň peýläp, ýolda galan gözlerim bar. Söýýän men köýýän diýersiň diýjek zadyň bilýän aýdyň. Ýyllar söýse goşgy goşup saz heň düzüp aýdýar aýdym. Saňa äşgär bir aýdymy dinleseň aýdyp bereýin. Aýt janym, owazyňa maýl men gulak gereýin. Sen neneň sedýäli gyz, aý parçasy ýaly gyz, aşyk kalbym adyňa aýdymlardan doly gyz. Bu goşgyny bu aýdymy menem oňat bilýän ahir. Tüýs men ýüregim bilipdir bu goşgyny ýazan sahir. Sirin seker bu aýdymy dinleseň aýdyp bereýin. Aýt oglan, bagşy hünäriň göreýin. Sen neneňsi däli gyz, aý parçasy ýaly gyz. Däli söýür, menem özüň ýaly gyz. Aýtsak aýdymyň şu bolsa, ýit ýanymdan däli ýigit. Ýitsegim bile ýiteli bize gülüp bakar bagyt. Ýitsegim bile ýiteli bize gülüp bakar bagyt. Kärdeşlerim Gözel we Merdanyň ýerine ýetirmeginde ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň däli ýatly aýdyşyk goşusyny dinlediňiz. Deňdoşlar ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň beýleki goşularyny biziň adathabar.com web sahypamyzyň çeşmeler bölüminde ýygyderli okap bilersiňiz. adathabar.com web sahypamyzda Türkmenistanyň derweden.net arkaly girip bolar. Ma'lum bolşal Türkmenistanyň aýdymçylar Türkmen Owazy telekanaly ýagny döwlet telewizionyasy üçin başga adaty diviziýalar üçin hem başgaça video klipleri ýazyga düşürýärler. Ýagny deňdoşlar siz hem bilýänsiňiz. Türkmen telewizionyasyndaky video kliplerde oglanlar gara kostyumly, balakly, tahyýaly gyzlar hem Türkmen milli eşiklerinde çykyş edýärler. Emma adaty diviziýalar üçin düşürilen video kliplerde bolsa aýdymçylar erkin eşikde ýagny jinsy balakda, döwrewap renkli maýkadyr penjeklerde, kellesine döwrewap dürli papaklar giyip erkin görnüşde video ýazy edýärler. Eýsem Türkmen ýaşlary bularyň haýsatyndan has gyzyklanma bilen tomoşa edýärler. Lewapda habarçymyz Umyt Jumaýew şu beýlik soralar bilen gyzyklanyp Türkmen awatly ýaşlar Mehri, Gözel we Serdar bilen söhbetdeşlik geçirdi. Deňdoşlar söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Bizne Serdar, Gözel, Mehri bilen söhbetdeş boldyk. Size berjek ilkinji sualym ine soňky döwürlerde Türkmen ýaşlarynyň arasynda Türkmen Owazy telekanalyndaky klipler barada dürli pikirler barda. Häzirki ýaşlar Türkmen estrada ýaş aýdymçylary Türkmen Owazy telekanaly üçin ýörekde klip düşürýär, hem de disklerde ýaýratmak üçin başga hili klip düşürýär diýip gurumlar bar ýaşlaryň arasynda. Sen şu barada näme aýdyp biljek? Serdar ine ilki bilen sen başlaý. O dogry Türkmen Owazy telekanaly üçin aýdymçylar aýratyn klip oynarlar. Diske zapis etmek üçin aýratyn klip oynarlar. Ama näme sebäbi bar sen pikiriňçe? Näme sebäpden şeýle diýerler? Türkmen Owazy üçin oýnanan kliplerde kostyum bürükli, takkaly, galstukly klip oynarlar. Bu ýerde erkin oynamaýarlar klipleri. Taýaklaly olup, ellerini beýdip, şeýdip, ellerini ýoklara tarap uzadyp aýdýarlar. Erkin aýtmaýarlar. Disklerdäki klipler ne? Disklerdäki klipler daşarydyn ýaly erkin eýne eşiklerde erkin olan jinsy, futbolka, kepkalaryny ters edip
aydmayarlar. Serdar şol Türkmen Owazy telekanaly üçin döredilen kliplere tomoşa edýärmi ýa-da disklerdäki ýaýradylan kliplere tomoşa edýärmi sen özüň? Men hiç isine de tomaşa edemok. Näme sebäpden? Türkmen aydımçılarının, aydımlarının manysy ýok. Sen onda nähil aydymlar dinleýän? Ben orusça aydımları köp dinleýän. Gözel, sana geçsek, Türkmen telekanallarındaki, yine esasen de Türkmen Owazy telekanalındaki görkezilen klipleri halayan mı sen ya da disklerde ýaýradylan, ýaşlaryň arasında ýaýradylan ýörite klipler var da disklerde. Şolary halayan mı? Men olaryň ikisine de tamaşa edýän Türkmen Owazy teleýaýlymdaky aydymlarda gowy, olar kostüm balakly bolsalar da gowy aýtýarlar, türkmençelik saklaýarlar. Disklerdäki kliplerde nähili olur? Disklerde ýaýradylan kliplerde türkmen aydymçylary özlerini nähili alyp barýar? Sen olaryň özlerini alyp barýaşyny halaýanmy özüň? Hawa diskde özüni oňa alyp barýarlar, halaýan. Mähri sen nähili pikirde şol disklerde Serdarym belläp geçdi. Disklerdäki kliplerde türkmen aydymçylary özlerini erkin alyp barýarlar diýär Serdar. Erkin özlerini alyp barýarlar. Genişlerde gowy özlerini halany eşiklerini giýerler. Sen onda şol Türkmen Owazy telekanaly üçin taýarlanan klipe tomoşa edýärmi ýa-da disklerdäki kliplere tomoşa edýärmi? Disklerdäki köp tomoşa edýän. Disklerde gowy Türkmen Owazyny. Näme sebäpden olar gowy diýän? Öz pikiriňi aýda. Özüniň gowy görýän aydymlaryny aýtýar, eşiklerine garanynda hem gowy hereketleri hem gowy. Türkmen Owazynda duran yer özüninki, bir duran ýerinde aýtýarlar, bir ellerini hereket etdirmeseler, tans oynamaýarlar, şo duran ýerlerinde ellerini hereket etdirip aýtýarlar boldy. Serdar sen ýaňy aýtdyň. Men türkmen klipleriniň hiçisine de tomoşa edemok diýdiň-de. Sen düşündirip bersen? Türkmen klipleri umuman olan aydımları manysy ýok. Olar öz aydımlaryny aýtmaýarlar. Hindi, orus, özbek aydımlarından oğurlayarlar. Olary tercüme edip, ütkedip aýdýarlar. Şo ütkedip aýdýan aydımlarda da manysy ýok. Onda sen nähili aydymlary dinleýän? Men anki belläp geçýäli orusça aydymlary, hem amerikança aydymlaryny dinleýän. Gözel, Serdar aýdýar şol türkmen aydymlary daşary ýurtlaryň aydymlaryndan, hindi, orus ýa-da amerikan ýa belli aydymlardan alınýar diýär-de, sazy alınıp ütkedilýär. Sen şu arada nähili pikirde? Hawa terjime edip aýtýarlar, ütkedip aýtýarlar, her kimiň öz garaşy bar. Men üçin ütkedip aýtsalar da gowy. Mähri, sen nähili pikirde? Hawa ütkedip aýtsalar hem gowy ýöne, käbirleriniň gowy däl. Onda ähliňizem aydym dinleýän ekeniňiz. Şoň üçin Serdar sen öz halaýan aydymyňdan birazjyk hiňlenip bersen, gepleşmemiz üçin. Men öz halaýan orusça aydymymdan Sergey Zhukov'un aydymyna hiňlenip bereýin. Возьми меня скорее, увози меня с Тамары, поцелуй меня везде, возьми нас меня уже. Sağ ol Serdar. Gözeline senem öz halayan aydymyňdan birazjyk hiňlenip bersen. Sağ olun. Men sohbetçim aýpyň Sadak Kız diýen aýdym hiňlenip berä. Şäherimiziň bezegi sen Sadak Kız, hemme ýigdiň geregi sen Sadak Kız. Şäherimiziň bezegi sen Sadak Kız, hemme ýigdiň geregi sen Sadak Kız. O Sadak Kız, o Sadak Kız. Sağ ol Gözel. Mähri, başysyna? Men beş çarefiň aýdymy, söz berýän sen söýmäne, sen üçin janym bermäne, sevgim üçin hem sen üçin bu dünýäde ýaşamana, söz berýän sen söýmäne, sen üçin janym bermäne, sevgim üçin hem sen üçin bu dünýäde ýaşamana. Sağ ol Mähri. Ähliňize de sağ olsun aýdýan, gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmalarınız üçin köp sağ olun. Sizem sağ olun. Liwap welaýatyna habarçymyz Umyt Jumaýewiň türkmen awatly ýaşlar bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Deňdoşlar, siz hem biziň ýaşlar bilen geçiren söhbetdeşliklerinde gatnaşmak isleseňiz, biziň bilen Twitter we Facebook sosial ulanmary arkaly habarlaşyň. Olerde bizi täze tokunady bilen gözleň. Soňky ýyllarda sosial ulanlar beýleki ýurtlarda bolşaly türkmen sanlaryň arasynda da barhag ýeňden ulanýar. Muňa soňky döwürlerde açylýan türkmen saýtlary, sosial ulanlardaky türkmen toporlary hem belli bir derejede şaýatlyk edýär.
Hitaýdaky türkmen talipleriniň birleşigi Türkmenistan Mary Official Group, ýagny Türkmenistan Mary resmi topar. Türkmen staýlaýaly sahypalar olaryň diňe käbirlerdir. Geçen hepdäniň dowamında türkmen ýaşlarynyň agzalan käbir internet sahypalaryndaky we beýleki sosial ulamlardaky işçiligi barada gurrun etmek, belki sosial ulamlardaky durmuşy höwes bilen ýerleýän ýaşlar üçin gyzykly bolar. Gurrunga WKontakte sosial ulamyndaky Türkmenistan Mary resmi topar atly sahypada gurnulan pikir sorulşy bilen başlaýar. Gurrun edilýän bu pikir sorulşykda siziň pikiriňizçe Mary şäherinde täze näme açmaly diýen soraw berilip, sorawyň aşağında da saýlama üçin 3 jogap ýerleşdirilipdir. Jogaplaryň arasynda McDonald's nahyrhanasy, buz köşkü we tans kluby bar. 1 aprelde gozalan bu pikir sorulşyga şol gün akşama çenli jem 63 adam ses beripdir we 12 sapar hem halanypdyr. Sosial ulamyň agzalary iň asasy tans kluby diýen jogaby beripdirler. Bu jogap häzirki wagt sesleriň 14,10 götürümini alypdyr. Ikinji orny McDonald's diýen jogap eýläpdir. Ol hem sesleriň 41,10 götürümini alypdyr. Soňky netijelere görä buz köşkü diýen jogap sesleriň iň köpüsini, ýagny 44,14 götürümini alyp, ol jogap birinji orny eýleýär. Indi bolsa sizi bu pikir sorulşyň aşağına galdyrılan tesirleriň käbirleri bilen tanıştyrmakçy. WKontakte sosial ulamynyň Gunça atly agzasy ýokardaky gurrungy edilýän 3 desany açmagyň ýerine şäheriň köçeleriniň oňarylmalydygyny ýazypdyr. Gunçanyň bu tesirine maksat Anaýf atly agza Gunça eliňe pil aldy, haýda ber onu diýip jogap alypdyr. Jelil Anna Orazow atly agza bolsa Mary şäherinde hemme zada açmalydygyny ýazsa, Resul Kulyf atly agza bu paylaşılan ýa-da gozalan meseleniň, ýagny pikir sorulşyň hamana samsykdygyny aýdyp, adminden şeýle zatlary paylaşmazlygy sorapdyr. Ertir.com sosial ulamyna bolsa Romeo atly agzanyň gozan temasy köp okulan temalaryň biri bolupdyr. Onu Romeo atly agza ýakynda 3 oglan bolup, Türkmenistanyň halkynyň näçe götürüminiň aýlygy ortaça aýlyk diýen soraw boýunça statistiki barlygy geçirjek bolduk diýär. Soňra da ol Türkmenistanda hakyky ortaça aýlyk näçe, halkyň näçe götürümi ortaça aýlyk alýar, näçe götürümi hem orta aýlykdan pes alýar, halkyň näçe götürümi orta aýlykdan ýokary hak alýar, halkyň näçe götürümi hem garyplyk derejesine ýakyn ýaşaýar diýen sorawlaryň ýüze çykandygyny aýdýar. Temanyň soňunda hem agzalardan alýan aýlygynyň näçedigini, ýa-da näçe aýlyk alsa özüne ýeterlik boljakdygyny we özüni jemgyýetiň haýsy gatlagyna değişli diýip hasaplaýandygyny ýazmaklyk soralýar. 31 martda gozalan bu tema 1 aprele çenli 354 gedek okalypdyr we ol 18 sapar hem halanypdyr. Bu temanyň aşağına ýazylan tesirleriň käbirleri bolsa şeýlerek: Adios amigos atly agza adam näçe aýlyk alsa şonça da isleg artýar. Hiç haçanam aýlygym ýetýär diýip bilmedi. Şu wagt aýlygym bir özüme ýetmeýär diýip öz garaşyny beýan edipdir. Santi Munez atly agza bolsa meniň aýlygym 1100 manada ýetýär. Meniň pikirimçe maňa hojalygymy gowdalandyrmak üçin 2000 manat töweregi aýlyk alsam bolarmy diýen. Şu wagt özümi ortaça hasaplaýan diýip öz alýan aýlygy we näçe alsa özüne we maşgalatyna ýetjekdi. Şeýle-de özüni jemgyýetiň haýsy gatlagyna değişli diýip hasaplaýandy barada maglumat ýazypdyr. Hoşşady bilen tesir alynan beýleki bir agza bolsa ortaça 2,5 milyon dağı vardır. Ýöne hökümet ojağız aýlygyn burnundan ýetirýär. Çöpe gitmeli, ýol kirey, dokumentasiýa, palta, çäreler we şoňa meňdeşler. Garaz ölmez öýde ýaşamaňa bolýar diýip ortaça aýlyk baradaky garaşlaryny ortaça aýlyk diýilýäniň öz ýaşaýyşy üçin ýetip ýetmeýändi baradaky pikirini ýazypdyr. Geleliň Twitter sosial ulamyna. Twitter sosial ulamynda bolsa Welmurad atly agzanyň ýitiren mobil telefonuny tapan adamyň onu ýzyna getirip berendigi barada ýazan tweeti sosial ulamyň beýleki agzalarynyň arasynda dürli tweetleriň ýazylmagyna sebäp bolupdyr. Welmurad atly agza öz tweetinde şeýle diýär: "Telefonumy ýitirdim. Tapan adam koddan açyp bilmän telefonça ýagny ussa gidip proşifka ettirip sim kartaky kakymyň nomerine jaň edip telefonu kakama gowşurdy" diýip şeýlerek tweet ýazypdyr. Sosial ulamyň Avdy 164 atly agzasy şeýle islenmediýaly haýsy mobil telefonu ulanýarsyň. Gyzyklannym diýip değişme ähengine tweet ýazypdyr. Welmurad atly agza bolsa ol ýerde meseleniň başladygyny, ýagny adamyň dini ynanjy bilen baglydygyny aýdypdyr. Bu gurunga goşulyp öz pikirlerini ýazanlaryň arasynda başlady Jackson Rich, Veli Can, Maksat JR, Şeva itu ýaly agzalar bar.
Gepleşimizin tamamlanmagyna hem sanlyca minut galy. Siziň bilen hoşlaşmadan ödül geçen hepdäniň dowamynda gözüme ýylen käbir gyzykly maglumatlary siziň bilen paýlaşasym gelýär. Olaryň ilkinjisi Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy barada. Ýani Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy ilmi gözleg taslamalarynyň bäsleşigini ýylan etdi. Türkmen metbuatına berilýän maglumatda bu bäsleşiň ýurdun ministrlikleriniň we edaralarynyň eden tekliplerini çözmäge gönükdirlendi aýdylýar. Bäsleşikde alymlara Altyn asyr Türkmen köylüniň we onuň kollektorlarynyň netijeli ulanmaklygy ýokarlandyrma, suw we ýer serişlerini netijeli peýdalanmak boýunça esaslandyrylan teklipleri işläp taýýarlamak teklip edilýär. Bu bäsleşige gatnaşyjylardan talap edilen şertler bolsa şeýlerek: ilmi temalaryň ýolbaşçylarynyň ilmi ýa-da ilmi pedagogiki tejribesi, stajy adyndan 10 ýyl. Şeýle hem alymlyk derejesi ýa-da alymlyk ady bolmalylar. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy 1951-nji ýylda esaslandyrylypdy. Garaşdyrlygyň ilkinji 10 ýyllygynyň soňlaryna, ýagny 1998-nji ýylda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow tarapyndan ýapylypdy. Soňra ol 2009-njy ýylyň iýul aýynyň 12-sine täzeden işläp başlady. Siziň bilen paýlaşjak ikinji maglumatym Fransiýanyň paýtagty Parijdaky Eiffel diňi barada. Dünya meşhur bu diňiň gurulanyna 30 martda 125 ýyl boldy. Bu diňiň ady onu gurduran Gustave Eiffel firmasynyň adyndan gelip çykýar. Turistleriň iň köp barýan ýerleriniň biri bolan Eiffel diňini görmäge ýylda 6 million adam barýar. Şeýle-de Parijiň Eiffel diňi aşyklaryň simwoluny hem aňladýar. Onuň şanyna ençeme kinofilmler hem döredilipdi. Ýatladyp geçsek, Parijiň Eiffel diňi 1989-njy ýylda gurulypdy. Taryhy maglumatlara görä ony 26 aýyň dowamynda 3000 çemesi işçiniň guranyny aýdylýar. Deňdoşlar, şunuň bilen bize berilen wagtyň hem soňuna gelip ýetdik. Etlenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak üçin hat, e-mail belisi adatradio.org e-mail adresimizden peýdalanyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň her hepde efire edýän gepleşiklerimizi YouTube saýtyndan hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtynda bizi Adatlyk TV ady bilen tap bilersiňiz. Biziň efire edýän makaladyr maglumatlarymyz bolsa Facebook we Twitter sosial ulamlaryndan hem ýa-da bilersiňiz. Bu sosial ulamlaryna bizi Täze Tokun ady bilen tap bolar. Deňdoşlar, öňmüdäki hepdäniň efir tokunlaryna duşuşýançak hoş.